Salam qadırlı ildeşler. Sizin bilen duşyanlığıma öğrenişat. Bugünkü gepleşigimizde men sizin bilen Hudaýyň söýgüsi barada gurrun etmek isleýän. 17 ýyl mundan ozal Hudaýyň söýgüsi barada ilki başda eşiten wagtymda men gaty hayran kaldym. Ben muňa inanyp bilmedim. Nädip Hudaý adamzady söýýär? Bu bir uly soragdy meniň üçin. Sebäbi men doglanymdan bäri, ulalanymda, çağalygymda Hudaý adamy söýýär diýip hiç haçan eşitmedim. Biz hemişe Hudaý diýen wagtymyzda Hudaý gaharly, gazaply, adamzady ceza berýän, bir tagtda oturan, ýokarda oturan bir hökümdar ýaly göz öňüne getirýärdim. Hemişe Hudaýdan gorkup, günah etseň ceza berer diýip şeýle ýaşaýardym. Emma Hudaýyň söýgüsi barada eşiden wagtymda bu meni hayran kaldırdı. Hakykatdanam Hudaý adamzady söýüp bilermi? Hudaý meni söýüp bilermi diýen sorag meniň öňümde durdy. Hudaýyň sözünde näme ýazylan? Hudaýyň sözü maňa inanmaga kömek etdi. Gelin häzir mukaddes kitap bolan İncildäki iň esasy açar ayat olan Yahyanyň hoş habarynyň 3-nji babynyň 16-njy aýatyny birlikde okalyň. Şu aýda şeýle ýazylan. Çünki Hudaý dünýäni köp söýýänligi üçin ogluny iman edenleriň hiç biri helak bolman, ebedi ýaşaýyşa goşsun diýip özüniň ýekeje ogluny berdi. Hudaý dünýäni, dünýä diýilen wagtynda dünýädäki bütün adamlary şeýle güýçli söýýänligi üçin olaryň hiç biri helak bolmasyn, dözaha gitmesin, günählerinden azat bolsun, meniň ýanyma cennete düşsün, meniň ýanymda cennette bolsun diýip özüniň ýekeje ogluny berdi diýär. Bu hakykat adamlar üçin gaty agyr gelýär. Adamlar Hudaýyň söýgüsine düşünüp oňa iman etmeýärler. Men hem şeýle ýaşaýardym. Men hemişe şeýle duýgudadym. Hudaýdan gorkup, Hudaý maňa ceza berer diýen duýguda ýaşaýardym. Näme üçin şeýle duýgu adamlarda bar? Näme üçin şeýle duýgu meniň durmuşymda boldy? Sebäbi her bir adamyň duýuşy ýaly. Men de özümi Hudaýyň öňünde hemişe günäkär duýýardym. Sebäbi edýän günälerimi özüm bilýärdim. Hudaý menden de has köp bilýärdi. Şonuň üçin Hudaýyň öňündäki günäkärlik duýgusy meni ondan daşlaşdyrýardy. Maňa onuň söýgüsini görmäge, düşünmäge hiç bir mümkinçilik bermeýärdi. Şeý dip ýaşadym. Emma Hudaýyň söýgüsini eşiden wagtymda Hudaý bu söýgüni meniň üçin açdy. Hudaý meniň gözlerimi açdy we men bu söýgüni görüp bildim we onu kabul etdim. Meniň durmuşym üýtkedi. Hudaýyň söýgüsine düşünmek üçin men bir taryhy waka size gurrun bermek isleýän. Gözüňize getirip görüň. Bir adam onun bir oglu bolupdyr. Oglu atasyna garşy günah edýär. Atasy bilen uruşup, dawalaşyp, öýünden çykyp gidýär. Köp ýyllar geçýär, näçe horlanýar. Atasynyň onu söýýänligini görüp bilmeýär we izine dolanyp bilmeýär. Sebäbi ýanky oglan atasyna eden günälerini bilýär. Atasyndan garaşýan zady, atam diňe maňa gaharly, maňa ceza berer, meni höküm eder, meni gaýdyp kabul etmez diýen duýgu bilen hemişe ýaşaýar. Emma aslynda atasynda beýle duýgular ýokdy. Olanyň ogluny şeýle güýçli söýýärdi. Oglunyň izine dolanyp gelmegine garaşýardy. Emma atasy barada oglu nä dogry duýgularda, nä dogry pikirlerde ýaşaýardy. Şol pikirlerde atasynyň söýgüsini görmäge oňa mümkinçilik bermeýärdi. Biziň ýagdaýymyz hem Hudaýyň öňünde şeýle. İncilde ýazylan her bir adam günah edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum boldy. Günah biziň gözlerimizi tutýar. Biz Hudaýyň mukaddesligini, onuň söýgüsini, onuň merhemetini hiç görüp bilmeýäs. Hemişe gorku we günah duýgusunda ýaşaýarys. Şonuň üçin Hudaýyň söýgüsine adam pikiri bilen düşünüp bilmeýäris. Hudaý biziň her birimizi güýçli söýýär. Sebäbi biz onuň çağalary. Ol bizi yaratdy. Ol biziň her birimiz bilen gatnaşyk etmek isleýär. Şonuň üçin ol ýene de müň ýyllyklaryň dowamında
özünün söýgüsini bize ayan etjek bolup, hemişe bize oğlum seni söýýän diýip ýüzlenýär. Emma biz bu söýgüni görüp bilmän, ondan bilgeçleyin hemişe daşlaşýarys. Mukaddes kitapda şeýle ýazylan, Rimlere ýazylan hatyň 5-nji babynyň 8-nji aýatynda şeýle sözler bar. Hudaý bize bolan söýgüsini biz entek günäkärkek Mesihiň biziň ugrumuzda ölmegi bilen görkezdi. Söýge diňe bir söz bilen däl. Hudaý diňe sizi söýýän diýip öwran şol bir sözi gaýtalap durmady. Hudaý öz söýgüsini hereketleri bilen görkezdi. Nähili hereketleri bilen? Ýa-ni ilki okan aýadymyzda şeýle ýazylan. Hudaý dünýäni güýçli söýýälnigi üçin öz ogluny adamlaryň günäsi üçin gurbanlyk kuzu hökmünde berdi. Häzir biziň okaýan ýerimizde näme diýip ýazylan? Hudaý öz söýgüsini biz entek günäkärkek, günäleriň içinde wagtymyz oglunyň biziň ugrumuzda ölmegi bilen görkezdi. Hudaý bizi güýçli söýýänligi üçin İsany seniň we meniň günälerim üçin biziň günälerimiziň deregine günä gurbanlygy edip berdi. Hudaý öz söýgüsini iş ýüzünde tassyklady. Muňa nädip inanmajak? Men muňa inanan wagtymda Hudaý meniň bütünle durmuşymy üýtgetdi. Bu söýgüge düşündüm. Hudaý meniň gözümdäki perdeni aýyrdy. Hudaýyň meni hakykatdan söýýändigine iman etdim. Bu iman meniň günälerimi bagyşlady. Maňa täze ýaşaýyş berdi. Hudaý seni hem güýçli söýýär. Hudaýyň seni söýüşi ýaly. Hiç kim seni hiç haçan söýýän däldir. Hudaý şeýle güýçli söýgü bilen her bir adamy söýýär. Hatta ene atamızdan da has güýçli söýýär. Doğan garyndaşymızdan da has güýçli söýýär. İncilde ýazylan Ýahýanyň hoş habarynyň 15-nji babynyň 13-nji aýatynda meniň durmuşymda iň güýçli täsir galdyran aýat. Muny size okap bermek isleýän. Bir adamyň öz dostlary üçin janyny pida etmeginden uly söýgü hiç kimde ýokdur. Hawa, taryhda biz köp görýäs. Adamlar watan üçin, ar-namys üçin öz maşgalasyny gorap, öz topragyny gorap, öz janyny gurban berýärler. Muňa biz gahrymanlar diýäris. Bu gowy zat. Her bir adam öz watanyny, öz ýurduny, öz maşgalasyny goramaly. Gerek bolsa oňa şirin janyny bermeli. Bu gowy zat. Emma bu taýda ýatan hakykat, ýanky aýatda aýdylan hakykata birazjyk çuňur düşünmegimiz wajyp. Adam gowy gören watany üçin, gowy gören maşgalasy üçin, gowy gören dosty üçin öz janyny berip bilýär. Emma düşmany üçin, özüne yamanlyk eden adam üçin, özüne dönüklik eden adam üçin kimdir biri janyny berip bilermi? İncilde ýazylan Hudaý öz söýgüsini biz entek günäkärkek, oňa düşman bolup, oňa garşy ýagdaýda wagtymyz öz ogluny biziň günälerimiz üçin bermek bilen söýgüsini görkezdi diýip ýazylan. Hudaý öz janyny beren wagtynda, İsa Mesih biziň üçin gurbanlyk bolan wagtynda biz onuň dosty däldik. Biz günä edip ondan daşlaşandyk. Oňa garşydyk. Biz onuň düşmanydyk. Emma düşmanı üçin janyny beren adam barmy? Hiçbir şeýle zat adam üçin mümkinmi? Mümkin däl. Hudaý üçin mümkindir. Hudaý biz günäkär adam, oňa düşman olan wagtymyz öz janyny biziň üçin berdi. Muňa İncil iň beýik söýgü diýip aýdýar.